Mari vilayatynyň Salyt gullugynyň işgärleri Bayramaly we Garawum etraplaryndaky hususy kerpiç zawodlaryna aýlanyp, sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň resmi namalaryny barlaýarlar. Olar bu işçiler üçin Salyt resmi namalarynyň düzgünleşdirilmelidigini aýdyp, işçilere we zawod resmilerine jerime ýazmak bilen haýbat atýarlar we olardan para talap edýärler. Bu barada Sewitdäki 2 kerpiç zawodyň işçileri Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Soňky 2 gün bäri döwlet Salyt gullugynyň 4 işgäri kerpiç zawodlaryna aýlanyp ähli resmi namalary barlaýarlar. Olar sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçilere de Salyt resmi namalarynyň düzgünleşdirilmändigini aýdyp her 500 manat we zawoda her iş üçin 500 manat jerime saljakdyklaryny aýtdylar. Dip Sewitdäki kerpiç zawodlarynyň biriniň işçisi aýtdy. Bir näçe işgäriň aýtmagyna görä zawodyň resmileri Salyt gullugynyň wekillerine mundan ozal şeýle talabyň bolmandygy sebäpli işçiler üçin Salyt resmi namalarynyň açylmandygyny aýdýarlar. Galy bersede olar işçileriň mögsümleýin we gysga wagtlaýyn zähmet çekýändigini aýdyp, olar üçin Salyt resmi namalaryny açmaga zerurlygyň bolmandygyny belleýärler. Biziň zawodymyzda sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň 20den gowragy bar. Zawodda işiň agyrdygy sebäpli olaryň arasynda 4-5 gün işläp soňra işe gelmeýänler hem bar. İşçiler ýygyderli ütgäp durýar diýip, Garawumdaky kerpiç zawodynyň bir resmisi habarçymyza gurrun berdi. Zawod resmileri we işçiler Salyt resmilerine şu we beýleki ýagdaýlary düşündirmäge synanşandyklaryny aýdýarlar. Ýöne Salyt resmileri bu ýagdaýlara gulak asmazdan gepin keltesi bize 4000 manat beriň, bizem özüňizem kösemäň diýip para sorapdyrlar. Zawod resmileri zawodyň jerimeni töläp biljekdigini, ýöne işçileriň günlerini zordan aýlaýan hojalyklaryň adamlarydygyny, olaryň gündelik 30-40 manat pulu işleýändigini we hojalyklarynyň 500 manat jerimeni göterip bilmejekdigini düşündirmäge synanşdylar. Ýöne Salyt resmileri bu ýagdaýlara gulak asmadylar. Zawod ýolbaşçylarymyzda ılalaşýanlyklaryny aýdyp 4000 manat para bermäge razy boldular. Dip işçi aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Garawumdaky we Bayramaldaky kerpiç zawodlaryndan we welaýatyň hemde etraplaryň Salyt gulluklaryndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde we Salytlar hakyndaky kanununda sagatlaýyn we günlükçi bolup işleýän işçileriň Salyt resmi namalaryny düzgünleşdirmeň tertibi barada anyk bir maglumat göze ilmeýär. Galy bersede mundan ozal ýurtda hökümetiň inisiativasy bilen amal edilýän mejburi zähmetde günlükçi ýa-da sagatlaýyn işleýän işçilerden Salyt resmi namalaryny düzgünleşdirmeň talap edilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykmandy. Muňa mysal edip büdjet işgärleriniň özlerine derek hakyna adam ýa-da günlükçi tutup paýta ýygmaga ýa ýekelemege, şuundur we yer alma ýygnamaga iýermek bilen bagly mejburi zähmetleri agzap bolar. Sagatlaýyn ýa günlükçi bolup işleýän marly işçiler Salyt resmileriniň nowatdaky çärelerini häkimetleriň ilatdan para almagynyň we garyp ilaty talamagynyň ýene bir görnüşi diýip häsiýetlendirýärler.